Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 9-njy awgust hepleriniň çarşamba günü. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň kanallaryna. Şu gepleşmede biz siziň bilen siziň soraňyza jogaplar berjek. Meniň bilen şu gün gepleşikde Nurjan apa bilen Serdar Hajanpes gatnaşýar. Salamu aleykum hemmeňize. Salamlar. Salam vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, ine bizim açık efirimizde Gurbanguly we Serdar Berdimuhammedow gatnaşýarlar. Birinji bilen men sözü öz tohumynyň milli lideri bolan Gurbanguly Berdimuhammedow bereýin. Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören kezzap, halkyň içinde iň ýigrenilýän adam öz tohumynyň arkada Gurbanguly Berdimuhammedow söz sizden aýdýaryň. Hormatly adamlar. Men boljak işe de çäre ýok diýipdirler. Bir bet basyly Duşanowyň arasynda gynansak da öfem raýatda. Şoň üçin hiç şeýle alanda etme. Türkmen döwleti sen her ýeriň arkaňda daýary Eger durmuş meseleyi açıklaysa, mesela Dışişleri İşleri Ministrliğinin vekillerini Ankara'da yani Türkiye'de olsa elçihanada Gezi Union'un doğanından yüz tutup bilirsin. Kime neyme kömek gerek olsa hem mezadi edersin. Hormatly vatandaşlar, indi sözü bolsa Gurbanguly öz kakasy tarapyndan haklary ogurlanan, ýagny haksyz prezidenta halkyň arasyna boş baklaşka diýen adama Serdar Berdimuhammedow bereli. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap, kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini sowgat hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow söz sizden aýdýaryň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary mukaddes we ak yürekli hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we betaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawaraly gasam edýär. Sağ bolmaň Serdar Berdimuhammedow. Hormatly vatandaşlar, bize köp soralar gelýär. Men her çykyşymda ýandyryn, gaýrat edinde öz pikirlerinizi ýazyň, biziň siziň pikirlerinizi gatyp ajyp diýip. Ine biziň aktivistlerimiz, biziň agdalarymız, DBT Halk Hareketi'nin agdalary bize şu soralary, ýa-ni ýürütülüşden Telegram çata goýýarlar. Bizim şu ýerden siziň pikirlerinizi, siziň soragyňyzy alyp, ýa-ni aramyzda paýlaşyp, ýagny size jogap berýär. Şoň üçin biz soralary saýlamda bizim bir diýen adamymız, bizim agda aktivistlerimiz gyzykly, ýa-ni tanqid edýän soragyny alyň, biz şolara jogap berjek. Ine birinji soru. Nazar Saparow ine ýülenýär. Nazar Saparow ofisialdy. Birinji bilen TM ýaly asuda ýurt ýokdur. Giýje günni rahat ýatyp turman özü näme degen okdiýar. Sereden Ukrainada urşun içinde ýaşap ýör. Ine şul adamyň diýjek bolýan zady Nazar Saparow Türkmenistan ýaly rahat dünýä ýok, rahat döwlet ýok. Giýje günni rahat ýatyp turup ýör. Ine sereden Ukrainada uruş gidip bur. Ine biz şükür etmeli şu günümüze. Ine şu soraga, ýa-ni şu pikire, bu sorada bu bir pikir, şu pikire nähili biz jogap berip bilýär. Nurjan apa, ýa Serdar, haýsyňyz jogap berjek.
Men aýdaýyn. Aydın pikirinizi. Ukrainada uruş gidip dur, olar öz azatlygy üçin uruşýarlar, söwüşýärler. Türkmenistanda dogry, belki de sizin gözüňiz bilen bakanda güläli güllükdir. Ýöne o taýda işiň ýoklugy, internetlaryň işlemeýänligini, studentlara pul iýerip, alyp iýerip bolanok. Yani bir giden problemalar var. Siz onu görüňiz okmy? Ukrainada uruş gidýär, olar öz azatlygyny gazanýarlar. Basym bu uruş butorjak adamlar öz neytralitetini aljaklar, svobodasyny, azatlygyny aljaklar adamlar. Şoň üçin göreşýärler. Sağ olun Nurcan apa. Serdar boşluklarınız var mı? Ну, Путлер капут, Украина переможет, слава Украине, диктаторлары da kaput. Gerojem slava. Sağ olun. Menem bir cevap verecek şu soru var. Yine biz gülýaly yurdumuz var, parahat asmanımız var, rahat yatıp durýar. Gaty dogry. Bul hakda söz ýok. Ýöne gelin seredeliň nämen esasyna şu parahatlyk we rahatlyk ýa-ni gazanylýar. Giýje uny polisler, emhemeler, giýje uny suwtlar, prokurorlar işleýär. Polisa tutup gelýär, adamlar sehel gymallasa tutup gelýär. Prokurorlar olar basýarlar. Nasıl üçin, zat üçin, sehel bir zat üçin ýa-ni ştraf töledýärler. Suwtlarym şol ýa-ni suwtda şol kararlar alýarlar. 24 saatlap Türkmen halky türmede ýaly killetine ýa-ni basylyp saklanyp gelýär. Şoň esasyna parahatlyk, o parahatlykda adamlar o parahatlykda bizim hemme haklarymyz bolýar. Bizim hemme etjek arzugularymyz ýok bolýar. Sebäbi diňe ýokurdan görkezme we halka basyşadyň nämetini şonuň sizden kanun sorajak ýok menden başga halk saklan. Ol emheme gulu, polis gulu bular nämet bilýär? Diň gurup bilýär, tutup bilýär. Başga zat edilýär, no bular bir jemgyýet gurama däler. Hökümet gurama, bular diňe basyşlar edip taklaýmasa, ýa-ni jemgyýet edaralary ýaly baryp maşgala var, problematny öwrenip, şu problemat hökümetde gidip çözüp olar gurama däler. Diýmek, problemalar çözülenok basyşlaryň üstü bilen ýapylýar-da wagtlança bomba zamedleno diýse, ýa-ni wagtlança bomba bir gün ýarylmaz şu bomba şol ýaly taklap durar. Ýani şol ýaly redin çekip ahir redin ýyrtylýar, protestler başlap bir günde ýa-ni Türkmenistanda rejim çalşýar. Ýani şoň eltýärler, gраждан uruşyny eltýärler. Ýani şol edilýän zatlar diňe gраждан uruşyny eltýär. Näçe adamlaryň iqtisadi, sosial, syýasy problemler çözülenok. Diňe basyşlar bilen gorkulmak bilen saklap durar. Ýani şoň üçin Türkmenistan üçin hemme çykgaşak bolýar. Ol parahat atman bilen ýa-ni giýje rahat yatmak türmede de var şol. Anladın? Türmede de var. Türmeň daşynda Türkmenistanda da aç ýatýan, aç nime diýen, turýan, ýa-ni parahat atmanyň var, rahat giýjen var. Ýöne sen ýalyň kyn. Türmede de şol ýaly. Her wagt aç, kyn we sen eşek ýaly işledýär, puluň beren oklar. Şol ýalan daşynda Türkmenistan türme öldürür. Ýöne parahat atman, ýa-ni rahat ýatyp durýan. Korrupsioner bolsaň Türkmenistanda gülýäli, problema ýok. Sen ýa-ni birini öldürseň, pul berseň çötüp durar. Korrupsiýa ýatdy hemmede. Sen biriniň bir zadyny uğurlasaň, maşyn işletsen, hökümetten pul alsaň, gelýärler, pul paýlaşýan bolýan, näme diýerler? Ýöne sen nasatsaň, ýapdekde durup derman alsaň, getirip ýygnak gidýär. Ýa-da maşgalanyň köçede ýörseň, 20 dolarly getirip ýygnak gidýär. O военный чрезвычайный rejim ol. Rahatlıkta, parahatlıkta. O zaman Ukrayna öyle näçe deňişdirýär? Näçe siz Azerbaycan bilen deňişdirýär? Näçe Özbekistan bilen deňişdirýär? Goňşy döwletler. Näçe siz ine Kırgızstan bilen deňişdirýär? Näçe Kazakystan bilen deňişdirýär? Näçe? Ine Afganistanda da parahat atman var. İran'da da parahat atman var. Näçe o döwletler bilen deňişdirýär? Derre Ukraina ýapşýan. Ukrainada günah ýok. Russiýa çolup uruş boldy. Onanyň Türkmenistanyň bir Gurban bilen Serdar Berdimuhamedow Putin'in aýdan etmese ulan çolup prezident çalşyk diýerler.
Bize de şo bolup biler. Oňsoň şol ýa-ni Ukrainany Türkmenistanyň deňişdirmek eýýäm ýalňyş. Şoň üçin ine bizim pikirimiz şeýle. Ine soraga geçäýin. Ine ikinji soru ýene Nazar Saparow berýär. Sorada da pikirini aýdýar-da. Şunu TikTok'tan bir yerden attılar. İkincilik bilenem ýurdun prezidenti bolup bar wagtyny internet sarp edip otursa ýurda kim seyretmeli soň diýär. Muň diýen pikiri ine siz internetde gurlaýaňyz, ine siz internetde köp zatlar aýdýaňyz, ine prezident internet seyredeni o habar tutany halkynyň bilen oklat diýip ol giýje uni internetde oturup hem zatlar biljek bolsa, kaçan wagty bolar işleri ýerine ýetirmek diýär. Ne şu pikire näme edýär Serdar? Murat Kılıçeviç, birleşler, şeyle vazat barda. Yurdun başına bir vezife bilen geldin, konstitusiýanyň üstüne, kitabyň üstüne, Kur'anyň üstüne, halkyň üstüne elin goýup kasam okanyndan soň, sen halky alada etmeli, her kim bolsaň şoň bolay. Hem halky alada etmeli, hem halkyň üçinçiligini gowy ýaşaýyşyny, asuda asman, bağışlan, dünýäniň hem ýerim asuda asman, hiç ýerden bomba ýagyp ýasanak yurdun üstüne. Türmeleriň üstem asuda asman, ýani bugünkü günde Türkmenistan ulakan bir türme we biz halk bolup muny hemmemiz kabul etmeli günümüz geldi. Ýa-ha, müňlerçe ýyl Türkmenistan durmak üçin az birlik bolup bir rejimiň soňuna çykmaly, ýa-ha halk hökmüni bu dünýä ýüzünden ýitgitmeli. Okey, sağ olun. Nurcan apa bir zat goşak bolýandyr. Şul aýdyn pikiri. Sesini verin Nurcan apa. Sesini verin. İnternete gitti. Men ýanky pikirde menem goşup geçeýin. Ine kaçanla howo prezidentiň wagty ýok, her wagt internetde otursa diýär-de. Siz Gurbanulyň grafikini bilýäňiz. Biz onu izarlap durýar. Gurbanulyň grafigini näil? 2 edek hepdede işe gelýär. İşe gelende de ýanky giýjelerine bul aýdym ýanky bagşlary çagyryp, Akşaparow ýaly ýallaklar çagyryp, şurada bagş çagyryp ýanky ol ayarlar var. Hiç zaten çekilmeyen. Şol ayarlar bilen oturup ýanky akşam ýanky saat çalyp kepçek ýer. Hep dedik edek işe gelýär. Diňe spektakl gurmamak üçin. Ýani kabinet ministri diýdi, beýle diýdi. Eline list berýärler, telesifrorda gurulýarlar. Ýygnanyň soňuna çel garaşmaýar. Ýygnak aýratyn geçýär. Muny aýratyn edip ýazýarlar da ondan montaj edýärler. Ýani öňüne tekst goýup. Tekst okuýar. Yani açık zalla sesinin belli, yani eha var da yeközü belli ve montajdan sonra bu gidiyor. Bollu bir heptelik işini oturdu. Bu internette terederiyal vakt yok, giycelerine o tek edecek. Bu ne işler yalının ukuyuam yok. Şoň için yine ukuyup olman son, internette vakti yok bolan son, internette seyretmesek bize has doğurak boşun. Nurcan apa, sizin sesiniz bölündü. Bağışlan ho bölündü. Prezident Ökman del ol televizor nemeni açıp internet açıp dinlemäge. Onun ministrleri var. Her gün swotka berýärler. Nerede näme bolup geçenini her oturusyldan, her pudakdan al Министерство обороны, al pogranvойсканы, здравоохранениýany hem ýerden gelýän swotkalar oň stolunyň üstüne goýulýar. Prezident işlemejek bolsa halkyň ýagdaýy bilen interesowasiýa etmejek bolsa ondan prezident bolmaz ki. Prezident hökman hemme zatdan habarly bolup durmaly. Doğru aýdýaňyz. Ine onun kömekçileri var. Prezidentiň gapdalyna ýagny aparat prezidenti var. İçinde bir topor gulluklar var. Ol ýeköz etmediýäli ine şo gulluklar var. Ine mysal üçin bizde gulluklar ýok, biz özümizde diýet hemme. Onda o gulluklar var. Значит, diýmek şo gulluklarda adamlar onu habaryny aýdanok, ýa bilesem gelenok. Bilse de hiç zat ukyplygy bolmadan serden ogum. Men ýalnys Gurbanuň
boyunça aýtdym. Sebäbi biz Serdar Berdimuhammedow prezident diýip hatap edem noktaýa onuň hemme haklaryny 20-nji ýanwarda karar çykaryp, şoň karar çykaryp konstitusiýon kanun çykaryp Gurbanuly ugurlap aldy. Gurbanuly şeýle bir ogurly kezzap, hatda öz ogulundan haklary ugurlap, halk maslahatynyň ýolbaşy bolduk kişi bolup, ýene şo prezidentligiň dowam edýär. Şoň üçin biz Serdar Berdimuhammedow haksız prezident diýär. Olar bizim haklarymyza ogurlaýar. Ine şol prezident bolýar, prezident haklaryna Gurbanuly ogurlaýar onda. Onu ýöne ýani abloşka ýaly saklaýar. Onu ýöne abloşka ýaly barýar, gelýär, ýürüýär, obyekt açýar, elini şey diýär. Başga bitirýän işi ýok. Ine şul işlerde dünýäň çempionu. Ne Serdar Berdimuhammedow. Şoň üçin halkyň arasynda Türkmenistanda muňa boş baklaşka diýär. Halkyň arasynda aklakamy boş baklaşka Serdar Berdimuhammedow. Şoň üçin Serdaryňa ol ýanky internet görmäne aňyrda dursun. Şo ýerde Hacı Murat, ýanky Rejepow wa, Ana Nazaryň ogly. Ine şol Gurbanulyň ýegeni, ine şol waýurunysy Serdaryň, ine şol açyk ukyprak bolansoň, insaprak bolansoň, köpçülikleri ýanky dogrurak berýär. Serdar ýöne gol çekýär. Serdar öz boş baklaşky işini ýerine ýetirýär. Galan işleri şol Hacı Murat diýen oglun ine şol işleri diýär. Ine men bir Özbekistanyň gelen informasiýadan, özbekler geldi, Özbekistanyň miýdi geldi Türkmenistana. Miýdi gelende ýanky Türkmenistanyň miýdi garşaldy. Indi bular gepleşe başlamaly otyr. Gepleşe başlaýarlar özbekler ine şol meseleler biz Daşa işler ministrliginiň çözjek bolýar. Olam durum garaşyň diýär. Näme garaşaly? Häzir biri gelmeli diýär. Kim geldi? Ine ministr wa, ornmasar wa, hemmemiz berdi. Gelin çözdür. Yok bir adam gelmeli diýip. Kim ol adam? Prezidentiň ýegeni. Ýani Gurbanulyň ýegeni. Biz Gurbanulyň ýegeni bilen näme işimiz bar? Hacı Murat bilen. Biz ine miýde gelip siziň bilen ýanky çözüp alyp bilen guruma bilen gurlaşmany geldik. Biz o ýegeni bilen işimiz ýok. O ýegeni çözüp alyp bilen ýok. Yok ýalňyş. Ine gelir. 2 saat araşdyrar. 2 saatdan soň geldi bulam. Bir ýerden oturup hemmesini dinläp çözüp berdi. Ýani Türkmenistanyň miýdi tasdiklady şonu. Men oňa aýdyp gelýän. Türkmenistanda döwlet ýok. Türkmenistan döwleti düýünden ýok. Türkmenistan hökümeti ýok. O siziň görýän abloşkaňyz o Türkmenistan hökümeti. Ol bir surat. Şol suratyň arkasynda ýanky Türkmenistanyň hökümet institutlary, ýagny gurumalary işlenok ýok. Olar bada, olar işlenok. Olarda hak ýok. Gurbanuly Berdimuhammedow ulum haklaryny ogurlady. Ol dine halkyň däl şol administrativ institutlaryň ýanky gurumalaryň haklaryny ogurlady. Şoň üçin men ýa Türkmenistan döwleti ýok. Türkmenistan döwletiniň içinde territoriýa we halk we konstitusiýa we hökümeti ýok. Şoň üçin bizde hemmede praval. Biz pravalda dünýäň çempiony. Ine men aýdym. Ýa bizim samsygymyz dünýäde dünýäň çempiony Gurbanuly Berdimuhammedow. Onuň oglan boş baklaşky. Näme garaşýar? Şu bir idiot, beýlekden boş baklaşky. Hiç tada garaşmady. Hiç tat ýok. Bunuň bar edi bilýäni wiza bermek, gadançylyk etmek, ýani onu basmak, onu saklamak, bir idiot kanunlar çykarmak, idiot proyektler etmek, arkada şäher gurmak, ýani musurkalar öýler açylar ýaly. Oho, bizim deportda 10-20 ming adamlar ýatýar. Rossiýada, Türkiýede. Näçe bolan kömek etmeler, näçe biz ýani kniga Guinness kitabyna ýyjak bolup arkada şäher gurulmuş. Olam Gurbanulyň öz puluna däl. Bizim pulumyza gurulýar. Hormatly vatandaşlar, şo gurulýan şäheriň içinde köçeleriň atları, binalaryň atları, öz garyndaşlaryň atlaryny oýa, öz adyny oýa, atynyň, eşeginiň, pişeginiň, güjüniň atlaryny oýa. Bizim gahrmanlarymyzyň atlaryny oýanok. Bizim gahrmanlarymyzy, bizim halkymyzy hasap etmeýän bir kezzap. Sebäbi bizim bar gazanan zadymyz 32 ýylda dymyp oturup arkada gidindik. Boldy, başga dadymyz ýok. Şoň üçin biz arkadagy diýenden karandadan gatyrypmylar. Biz günä özümizde. Men şeýle düşünýär. Yanlış diýenim bolsam, ýazyn kommentariýada
bizi sizin pikirinizi gatywajyk. Innik soragy geçäliň, hormatly watandaşlar. Innik soragy ine Merçan diýip ýadyar, durmuşdan doýup soň ötýän Hasan Bahadır Türkmenistan prezidenti dönüp getsem, goý meniň ömrüm kül bolsun diýip. Ine şu düşünce, şu pikire Ferdar näme pikir edýär? Dogrymy şu pikir? Biz Ferdar neme prezidenta kasam içdik, ine kasam aýtdyk. Kasam aýdan soň biz onu hiç zat diýmän hakymyz ýok. Kezzabym bolsa, ýa-ni adamlary agyr durmuşa salyp öldürýänem bolsa, ine biz şoňa aýtman hakymyz ýok diýdigi de şol. Kasam aýtdyň, näme çip gurulýan diýdigi şol. Näme pikir edýär? Dogrymy şoň diýen pikir? İlkinci bilen wezipe gelen wagty ýa-da gördük, prezident kasam edýän eken halkyň öňünde. Birat yerine ýetirjek, jikmejik diýip. Ve bugünkü günde demokratik dünýäwi Türkmenistan döwletiniň başyndaky şahsiýet we da şahsiýetler bolsun, bular yerine ýetirýärmi özüniň kasamyny? Halka gowy seredýärmi ýa-da prezidentçilik wezipesiniň arkasynda diňe talaňçylyk bilen, banditçilik bilen, kim gürlese kellesini ayırmak bilen 37-nji ýylda ýa-da 45 bilen 53-nji ýylda gelip Stalin'in döwrüne diňe kelle almaşak, diňe türme basmaşak, sesini çıkarany ayırmak, gürlemek bolanak, sesini çıkarmak bolanak. Näme diýip oty bular? Özleri yerine ýetirýärmi? Men bir mysal getirjek. 2000-nji ýylda Türkiýeden okuw utaran ýylymyz paşlaşda utarjak koltuğa saýlawlar boldy. Ve Ahmet Necdet Sezer diýen adam prezident geldi. Adam wezipe başlan güni birinci eden işi Kızıl Svet'te konvoyu durdurdu. Kızıl Svetoforda. Kızıl yanıptır, dur diýipdir wadiýetiline konvoyu böyle. Hemme howsala düşdi şo döwürler, gazetlere düşdi, telewizorlara düşdi. Aha muňa jurnalistler soraya, hormatly prezidentimiz, siz prezident adam, için janyňyzy howp attyrdyňyz, maşyn sakladyňyz Kızılda, näme boldy diýerine. Yurdun prezidentine hükmünde biz bir kanun çıkarıcı organın üstünde durup kanunu yöretmek için ve milletten, halktan o kanunu talep etmek için prezident hem olsak ilkinci derecede çıkarılan kanunları aşağına kol çekilen kanunları prezident hükmünde biz boyun bolmalı diye. Biz boyun bolmandan son yerine yetirmenden son halktan ne edip talep edelim diye. Yerine yetireli ki diye dilimiz uzun bolsun. Bugünkü günde Türkmenistan'ın başındaki prezident ya da prezidentler toporu 2 oldu, 2'den 2 olsa köpçük kolye bunlar yerine yetirýärmi kasamyny? Näme edýärler? Binalar gurýarlar, imaratlar gurýarlar, firmalara satýarlar, tenderleri, ýöne pul gazanmagyň peşinde, ýöne ýurdy talamagyň ýylyna. Bular görünmändigmi? Ýurdun halkyň aç ýagdaýy görünmändigmi? Ekonomik problema görünmändigmi? Bular näme üçin soranaklar? Sağ olun. Sağ olun. Nurcan apa, siz söz vermekten bir küçük reklam etsem näme bolýar? Bolar. Nurcan apa, siz näme pikir edýäň? Ine şu pikire ýanky bizim vatandaşymyzyň ýen pikirine näme pikir edýäň? Vatandaş katı ýalmış Angliýa, bol doğuştan ona şu bolanok diýen sözi gulugyna goýup goýupdyrlar azan derine, adynyň azan deri yerine. Özüne hiç bir wagt soraw bermedimka. Enha bizim prezidentimiz, enha bir konstitusiýa bar. Şu konstitusiýa bilen işleýärmi? Halka otayda seyretmeli, halkın ýagdaýyny hemme dada diýip şu soraw özüne berdimka. Näme üçindir prezident konstitusiýany açyp okanam däldir diýip pikir edýän. O şu soraw özüne bermeli. Ana onu aýan bolar hemme zat. Sağ olun. Şu kasam diýilýän zat diňe Türkmenistanda prezidenta kasam. Beýlik döwletlerde watanyň kasam bar. Dogry. Ýöne prezidentiň kasam ýok. Prezident görýänmi, watan ýaly edip goýdular, prezidentiň ömürlük çalışmayan prezident goýdular. Diýmek sen eýem ýeriň, konstitusiýaň, baýdagyň, ýagny simboluň çalışanok prezidentiň çalışanok diýdi şol. Bular öz
diktator sistematyny ýasamak üçin şonu kasam goýdurar. Kasam bolana diňe watanma döňüp etmeler bolmaly. Türkmen halkyna döňüp etmeler. Ine ünsüren kasam maýdanynda watanma döňüp etmeler. Eden ok. Türkmen halkyna döňüp etmeler. Eden ok. Prezidentime döňüp etmeler. Diýmek, sen prezidentiň aýdan etseň ýa-da şoň ýanky döňüklük siýasatyna howga diýseň, onu sen watana döňüp edýän we Türkmen halkyna döňüp edýän. Berde logika ýok şu kasamda. Şoň üçin şu kasamy ýatyrmaly. Bul kasam däl, täze bir kasamam däl, täze bir ýanky adamyň istegi boýunça, göwüni boýunça bir goşky ýal bir zat aýtmaly, adamyň ruhuny we döwletiň ruhuny, ýanky halkyň ruhuny galdyrar ýaly. Prezidentiň ruhuny näme? Halkyň ruhuny galdyrar. Ine onu döwlet demeňler, onu halkyň döwleti demeňler. Häzir kasam ol prezidentine boş kasam, onun kasam bolmaz. Mene şeýle pikir edýän. Gelin inki soragy seyredeliň. Inki soragy gelýänçe bir kiçik ýene de bir reklama seyredeliň sebäbi bize watandaşlar diýe ýanky agdalar diýe döwlet agdalary köpräk reklam edin döwletini aýdýarlar. Hormatly watandaşlar, indi dördüncü pikire ýanky geleriň. Ine maýa diýip biziň bir watandaşymyz ýazýar. Bize ölüp yatan göremzok. Сам себе противоречишь, хороший пример показывает нашим детям, молодец он. Bäde açık düşünük olarak, ýanky ya Gurban ulen terda gow, ýanky mysal öküdýän ýa-da biz gow öküdýän düşer ýaly, ýöne köçelerde ölüp yatan göremzok diýär Türkmenistanda. Şoň üçin Türkmenistan adamlar aç diýeniňiz ýalan ýalar. Ine şunu siz näme soraw bolajak? Ine şunu dogrudan Türkmenistan'ın içindeki adamlar cevap berse katı olurdu. Şoň üçin men haýyş edýän şu bizi görýän adamlara kommentariýany ýazyn, eger Türkmenistandan bolsaňyz ýa-da Türkmenistanda doglanmaşyňyz ýaşaýan bolsa, kommentariýa ýazyn kynurlar. Türkmenistanyň ýagdaýy boýunça dogrudan köçede hiç wagt aç adam ýatmaz diýip o derece Türkmenistan intek ýykylan o. O derece ýykylsa, onu bütün dünyada derhal bilinir. Olar gorkýaly o derece etmeli. Ýöne şu ýaly sosial ýagdaýlar döredýärler, adamlar $100 köp almalylar, her wagt ýarym aç bolmaly, her wagt ýanky közünüp görmeli, her wagt ýertiki günni alyp etmeli, siýasata goşulmaz ýaly, beýlik zatlara goşulmaz ýaly. Hiç prezidentiň ogurlayan pullaryna, Gurbanlyň ogurlayan pullaryna, siýasatyna, döwletimiz ogurlayanlygyna goşulman, pikir etmeýän hiç wagt Türkmenistanyň jemgyýeti ösmedi ýaly, şertler döredilýär. Şuňa agyr sosial şertler diýilýär. Ýürüýti halka döredilýär. Ünsüren bolsaňyz 32 ýyldan bäri şu şertler ütgemeli. Şol agyr şertler dur. Men korrupsionerler we onuň daş döwründäki adamlar diýemok. 60-70% halk ine şu agyr ýagdaýda. Şoň üçin şuňa biz jogap bersek az nimerak Türkmenistan içindäki watandaşlarymyza hormat goýmadygymyz bolýar. Şu soragy Türkmenistanyň içinden görýän adamlara haýyş edeli. Ýazyp bilseňiz kommentariýada ýazyn, ýazyp bilmeseňiz onu Telegramda maňa ýazyp berýär. Biz bir bileli şu soragyň jogabyny. Indi soragy geçeli. user-sl5of2oz ýazýar. Salam aleykum Murada, hemmeňiz dinleýärsiz. Hiber bu ýagdaýda planyňyz barmy? Indi näçe ýyl boldy? Bir gruppa döwlet grup otyr, bir gruppa TikTok'ta, bir gruppa türkmenler insan hukuklaryny gorap otyrlar. Ýöne bolýan zat ýok. Bir zat diýsem ýüzüňizi görkezäňde kime inanjak, haýsy gruppa inanjak, kim bilen ýol ýörejek, kim hiç kime inanamyzok. Bize gurrun ediberin, wagt geçip barýar. Öňüm ýazdym, indi Serdar bilen görüşersiňiz diýdim. Olum boldy. Ine şu söýdi. Şu ýanky pikiri we şu soralara näme jogap bererdi? Serdar? Men şeýle düşündüm de häzirki günde bu sorak hakykatdan şeýle aktivizm 3 ýyldan bäri hereket etip gelýän
Türkmenistan'ın halkının oyanma günleri, oyanma hareketleri ve bugünkü gününe bir topar onnoti, bir topar munnoti, bir topar beylidoti, näme düşüneli zadedeli. Şeyle bir zade düşünelin yedi dildeşler. Karşımızda karışsız bir taraf Türkmenistan devletimiz var. 30-31 yaşında. Hani eğer ön Türkmen başıyla koşsak, onun bilen 15 yıl, 16 yıl, 14 yıl, bu behazır oturanlarım 17 yıldan beri otida, karışsız Türkmen'in başında. Ve 17 yaşlığını alayalı, yani Türkmen başının dövrünü halkı näme diýseňem bölüp bolýar bu taýda halk köplen Türkmen başının dövrünü kynçylyk çekemezak, açlyk çekemezak, pul tapyp bilýärdik diýer ular agla we köpçüligi. Şol sebäpli hem gelin soňky 17 ýyly seredil. 17 ýaşyndaky bir ýaş ýigit bilen ýany ayaga galyp gelýän 3 ýaşly çaganyň tapawdy bolýandyr. Bugünkü günde Türkmenistanyň halky Türkiýede bolsun, ýurdun içinde bolsun, Ýewropada, Dubaýda, Kitayda tapawdy ýok, ýurdun daşyndakylaryň alanymyzda bir zada seredilin. 3 ýaşymyzda biz entek. Nide dursun siyasata girmek, hökümete garşy gürlemek, aman bolanok, gürleme, sağ imane ýokmy, içmane ýokmy? Ýöne bugünkü günde imane we içmanesi Türkmenistanda olakan problem. Ve onun üçin eýildeşler gysynmaň elbetde ki bugünkü günde hak gorayan biri, 3-nji günde birini sorayan günü bugünkü günde biz hem Demokratik Vatan Türkmenistan siyasi hareketi hükmünde bilin ki esasy platformada açıldı, siyasi guramada açıldı, düýümizden var, fundamentimizden var. Dine gelmeli, adam sanymyzy köpeltmeli we ýene-de ähliňizi çagyrýas, ýüzüňizi açam diýemizak, saýdymyza girýäňiz, kaýt bolýaňyz, özüňiz ýazdyrýaňyz. Biz dine sanymyzy artdyrmaly we kanun bilen ýeňjegimiz çyn boljak bolsa bugünkü günde, kanun bilen baskıyny güýçlendirjegimiz çyn boljak bolsa bugünne ofitsialny belirli bir guramanyň gapdalyna yer alyp başlamagyň wagty geldi diýilýär. Sağ olun Serdar. Nurcan apa, sen näme pikir edýäň? Serdar hemede doğru bildirip geçti. O da düşündürdü. Menin bir aýtjak zadym doğru. Biz ýaňy bir ýörjeň bolup başladyk. Bu siyasette gan döküşlikler bolmazlygy üçin demokratik ýol bilen girmek üçin birazajyk vatandaşlar işlemeli. Siz hem koşmaly. Ha şu vatandaş özüne sorag berip bilermi-ka? Men şu 3 ýylyň içinde näme edip bildim? Yani näme goşup bildim? Bir peýdan boldumy? Şu hereket üçin diýip, şu siyaset hereket üçin diýip. Boldy. Serdar Doğru. Gat doğru, hormatly vatandaşlar, doğru. Senin diýäňiz doğru. Dürlü toparlar var, dürlü hareketler var. Bir hak oraya, bir ýanky çykyş edýär TikTok'ta, bir ol gowy. Ol jemgyýetiň ösýänligini görýär. Öň şulatlar ýok da. Öň gillenip, ýanky o ýerde bir ýerde bir pravozащита, o ýerde bir ýerde bir Abdukulif ýalyp bir çykyş edýär, o ýerde bir ýerde düýe çykyş edýärdi. O ýerde bir ýerde geldikleri käbir çykyş boldy, başga ýok. Häzir köpül git başlady. Diýmek jemgyýet döräp başlady. Bir şu jemgyýet döränligi has ýerur. Eger kanun ýolunda görüşjek bolsa. Başga ýol ýok. Siz opozisiýada diktatura garaşýaňyz. Biri bolmaly, hemmemiz şoň ýerden gitmeli, şo bolmaly, siz diktator bolýaňyz opozisiýada. Beýle bolmaly. Bir topar gitmeli, beýleki toparlar bir kizip ýanky wagtlaýynça mesele üçin goşulyp gitmeli. Olam wagtlaýynça mesele näme? Şol kezaplary tutsak edip türmäge batyp demokratik sistema geçmek. Ondan soň her toparyň, her ugruň öz ýolu bar. Ine şu ýerde bir adamyň ýygynyň ýöremelle, bir guramanyň ýygynyň ýöremelle, ýöne bir gurama, o inisiatiwaly gidýän bolsa, goşulmaly. Bile gitmeli. Ýygyna däl, bir hatarda gitmeli. Ine biz şonu isleýär. Ine şeýle biz ýanky ýeňilýär. Eger bir adamyň ýanky ýygynyň çek bolsaňyz, ol adama bir zat bolaýsa, guturdy bolýar. Bize halkyň ýygynyň, halky öňe akitjek topar gerek. Dewlete halk hareketi, resmi taýdan halk hareketi, açylan halk hareketi. Onun häzir ýuwaş-ýuwaşdan galyp gidip otyr. Munyň saýty bar. Munyň YouTube kanallary bar, TikTok kanallary bar, munyň Twitter kanallary bar, munyň Telegram kanallary bar, Facebook kanallary.
Hem yerde yuvaş mas medina puşka yal bolup gidiyor. Yuvaş. Şoň üçin bize topulýarlar. Ya bir topur yıllardan meğer nomenklaturna pozitsiya monopoliya saklap gelýärler. Pravozashitada, mass mediada. Indi devlete dörep başladı, halktan çıkan bir hereket korkup başladılar. Ya devlete olar teyden o öz yürek gibi oturuyor. Biz aktivistlere karşı görüşendik. Biz nomenklaturna opozisiya karşı görüşendik. Biz iki sani kezda yurdu basıp alan bütün halkımızı helak edip duran adamlara karşı görüşüyor. Birinci men gepleşimden interpreteden bolsaňyz, biz aydandyr. Gurmaňyň bu kurdugundan Türkmen tiyal alýa şunu yıkman goýmaýar. Biz başgalar bilen işimiz yok. Näçe dırjaşa bizim üstümizde dırjaşa. Biz olar ikilik ýasamdyk. Biz olar bilen işimiz yok. Olar nähir erteki fantaziýalar gurulmasa öz işleri, öz abay. Gepleşimiz dowam edelim. İnnik soru, yine soruwa yeni bir soru üzeriyeliye 369 25 67 79 76 53. Ağamcan Türkiye'de kaçak diye Türkmenleri türmetek yerlerde saklaýarlar. İstanbul'un daşına kömek edelim. Boş gepleri peyda yok diye. Yine şunu adam eğer men yani manraya aitsam şu fikirni yani manrak derle düşüncülük aitsam Türkmenler deporta türmede ýatýarlar diye. İstanbul'un daşına biz kömek edelim diye. Ine geplerden peyda yok diye. Ine şu mesele ne etdirdiň Serdar? Şulay ýan adamyň haýyşyna. Elbette ki adam pahir howlugyan bir zada hemme zada hem bolsa, ýöne şol bir zady ýatdan çykarmalylar. Bir durmuş guran wagtyň hem maşgalaň bilen birleşen günüň bugün nikahan gıýylsa, ertir ogluny ýa bir gyzyny ýa perzendini görüp bileňär. Onuň wagty bar, sagady bar. Sabırly kul bara şat bolar diýeni, sabır bilen diýişimizi gysalyň, gysmalyň, hereket edeliň, howlukmalyň, öfkeyle kalkan zararla oturur, acele eden ecele gider diýipdirler Türkleriň arasynda şeýle sözler bar. Şonuň üçin howlukmakda bir peyda yoktur. Howlukman dur akyl bilen, sakin kelle bilen, ynamdar adımlar, hareketler bilen gidivermeli nesip bolsa. Sağ olun. Serdar, Nurcan apa sen näme pikir edýäň? Yok, men bu soruga jogap berip bilemem. Okey. Men jogap berýän şuňa siz ederek ruhat berýäňiz. Hormatly watandaşlar, men öňüm aýdyp gelýän. Biz Türkmenistanyň içinden turist bolup gidýär. Unutmaýyn. İş vizasy bilen näler? Yani halkımızın köp bölügi turist bolup gidýär. Biz Türkiýe, Rossiýa baryp şöýde gardan işleýär. Eýem kanun bozup şol. Siz halal zehmediňizi ýanky goýýaňyz, ýerine bi halal pul alýaňyz. Näme bi halal? Bi kanun. Sebäbi siz işlemeler, sizin hakyňyz ýok. Siz turist viza bilen gelip şo ýerde iş viza, şo turist vizasyny çalyşyp kimligi alıp işlemäne hakyňyz bolar. Diýmek, siz halal işläp, halal kanunly pul alarsınız. Ine şunu etmeyen ýagdaýynda sen eýyam illegal, sen deportasyon lageryna düşýän, sen Türkiýanyň ykdysadyýatyny bozýan, sebäbi sen alýan aýlygyndan salatlar ýok, sen alýan aýlygyň gün Türkmenistanyň geçirýände ýanky abarot, Türkiýanyň abarotundan pul aýyrýan. Ol bir kriminal. Ýewropada onun üçin tutup basýarlar. Ýa-da jerime salýarlar. Biz ony Türkiýede de diýär, biz ony ýanky Rossiýada da diýär, biz ony ýanky Warşawada da diýär, biz ony Berlinde de diýär, biz ony Fransada da diýär. Bizim türkmen halkyny düşünen okşoňa. Sebäbi Türkmenistanda şu ýaly bir kanun garadan işläp endig edipdir. Beýle bolmaly. Sen Türkmenistan nämeseň şonu et. Ol türkmen hökümetine jogap bermeli. Ýöne baran döwlet sen tutar, deporta salar. Sen müň güreşäýş şolar çykarmak üçin çykarardyň, ýene salar, çykarardyň, ýene kurgawarot. Durmayan kurgawarot. Muny näme çözmeli? Birinjiden türkmen hökümeti başçy edip vizany aýyrmaly. Viza gerek ýok. Öňkü ýal goýmaly.
İkinciden Türk hökümetine haýyş edip, ýa-ni biz hat ýazyp haýyş edip ýa-da pravzащитник on tapawy ýok. Opozisiýa haýyş edip türkmen graždanlary Türkmenistanda kösenýä, özüni ekläp bilenok. Şoň ýarty böyle Türkiýe ýa Rossiýa işläp pullary Türkmenistana iyi bermese ýagdaý ýok. Gaýra dediňde şonu boyun alyp bize kömek edin diýip şu gelen türkmenlere derrew tudawy wiza berdiler ýaly. Ine biz şoňa görüşüp, şoň başçylyk edip, hökümet bilen görüşüp, ýa-ni kömekçileri we Erdoganyň partiýalaryň ýolbaşçylary we etçeýtsek, onu mümkin Türkiýe hökümeti şonu boyun alarda diňe türkmen halkyna şu wazmoşlyk berer diýip, on agry halkyň agry ýagdaýyna ünsür. Ine ol çykalga ýöne ine gelin ılgapçylar çıkaralım. Çıkarar. Gurun yok. Yeni düşer. Çıkarar yeni düşer. Tevavi hazır ablawalar başladı. Türkiýede, Rossiýada ine Moskwadan, Podmoskowiýadan maňa köp jaňa diýerler daýýarlar. Da Türkiýeden beter biz tutýarlar. Köçüde garaşly görüp tutýarlar. Dokument bar ýa. Öňde 1000 rubla çözülýän bolsa hazır 5000 rubla bermesen sen goýar nokta diýer. O biz günne işleýär. Şunki işlenmeden şunki polisa berýär. İşe denme. Ya gaýdanma. Başga edýän dadymyz ýok. Ýöne gorkup ýa gyldan aýryp. Öýe gaýdalyňda bizar bolluk şol gurbanlygyň wara baryp janymyz bilen şonu üstüne ýa böküp öldürmelem bolsa ýa tutmalam bolsa biz şonu edil. Altýanam bolsa şonu edil. Şey diýerler. Ine Rossiýadaky bizim watandaşymyz. Ine şoň üçin çykalga bir çykalga bar. Biz Türk hökümetinden haýyş etmeli. Bizim turist vizamyzy tudawy viza geçirer ýaly. Raboçy viza. Başga variant ýok. Türkmenistany haýyş etsen, gaýtyp masara bolmasyňlar diýip onam ýapar. Türkmenistan vizasyny berkleşdirir-de Türkmenistan halky çykylmaz. Ine ýa-da şol bizim problemalarymyz nide bolsa, Türkiýede bolsa, Türkiýede çözmeli şonu. Türkmenistanda bolsa, Türkmenistanda çözmeli. Eger halkymyz Türkiýede türmelerde otursa, şo ýerde çözmeli. Ne şeýle ýagdaýlar. Men şeýle düşünýär. Eger siz öz pikiriňiz bolsa, sizin öz pikiriňiz bolsa, aýdyň ýazyň. Брат, дополнение. Aýdyň. Он соňam her döwletiň bir büdjeti bolýar. Mesela Türkiýede bir büdjet berilýär, 1 ýyllyk. Ol öz halky üçin berilýär. Ol gelen vizasyny, sroklaryny geçiren adamlar için däl ol. Siz mesela bolnitsada da düşseňiz, siz eýem olaryň zadyna pasigad edýäňiz, o büdjetine. Olar ister istemez sizi liçit etmeli bolýarlar. Şoň üçin yani olaryň öz halky, yerli halky bizar boldylar bu zatlardan. Salgyt töläňiz ok. Yani bu büdjette naruşat edilýär. Şoň üçin adamlar halk ayağı aldy. Öz hökümetinden sorýarlar. Yani bu gelen başka yurttaky gelenleri ya resmileştirin, трудовой действительно emigrant edin, bolmasa da çıkarın. Yani bizim dadımızdan, gosdarstwamızdan. Doğru. Biz devlet halk hareketi olup hat ýadak Erdogany şu mesele boýunça haýyş eder. Näle çözüp bolar, eger bize jogap gelse biz hökman aýdar. Ýöne biz ýazyp haýyş etgürür. Ine şu ýaly Türkmenistanyň ýa-ni işçiligi günüň artýar, ykdysady kriz gidip dur. Türkmen halky mejbur ýagdaýda başga döwletlere gidip işlemeli bolýar. Kyn görmän kömek edin, ine tudawy viza berin. Şoň turist vizasyny raboçy viza geçirip berin. Türkmen halky hiç wagt ýadyndan çykarmaz, sizin edýän ýalçygyňyzdan diýip bir haýyş etgürür. Egerde şol hat sebäpli ýa-ni Erdogan pikir edip nimetse onu üstünlük. Ine şol durupdylar bizim deportdaky oturýan türkmenlerimiň ýa-ni artdyrmak tan. Başga ýol ýok. Onu näme görüşük başga? Türk hökümeti garşy görüşük. Olu kanuny hakyny hereket edýär. Hälim çekbildiler, dogry maýdy. Türkmenistany etgörün şonu. Edilmerdi. Derrew seni baglap giderler. Tutup bizi atkarlarlar ya bir ýere tokurlar. Ýöne Türkiýede bolýar, Türkiýe demokratik sistematynyň döwlet, ulan sistematyny ulanýan döwlet.
Bizde demokrat sistemi ýok, bizde diktator sistemi. Hormatly watandaşlar, ine şu ýerde biziň bir watandaşymyz soraw berýär. Başga da soraňyz bolsa ýazyň, men Farhady boýunça da jogap berjek. Şu watandaşymyz soraw berýär. Murada Türkmenistanyň bundan beýlek nähil bolurka? Türkmenistan nähil bolurka diýip berýär. Ine şu sorawy men Serdar Hajanipesow berýän. Serdar ine köpden bäri TikToklarda, radiolarda çykyş edýän debet azat bolup köp biziň watandaşlarymyz bilen gülüşýäňiz, siziň dünýä garaşyňyz menkidenim uly, siz günne çykyş edýäňiz meni ýalyar aram-aram. Öz pikiriňizi aýtsaňyz, bu dinleýärdik şonu. Türkmenistan'ın halkının bundan beýle ýagdaýy nähili bolarka. Gülýaly bolar nesip bolsa inşallah. Ağzı birleşer sebäbi şu TikTok'larda olsun, ya radyo efirlerimizde olsun, bir zada düşündük ki Türkmenistan'ın halkının edebiyatı ve sungatı sarpa koyuşu ýaly beşerlerinden şu soňky döwürlerde eser döwründen başlap Mahdum Gulen ve şahirlerin ýazan goşgularyny bolmalysy ýaly ulanyp däller, diňe diktaturany östürmek maksadyna bir şahsiýete garaldyp öwresipdirler de gynansakyň we bugünkü günde Türkmenistanyň içinde tanymal sungat işgärlerini gynansak hem görýäs, esasy dogruly we hakykatly aýtmagyň deregine bir döwürleriniň köşk şahirleri ýalyk diňe paçany öwüp 1220-nji ýyl ýadymyza düşýär gynansak hem Buhara, Samarkand we Harazm paçalygyna Çingiz Hanyň gelip bulara aýrykydan döwrüne ýalyk. Ne musulmançylykdan bir neme galdy, ne adalatdan, hukukdan bir zat bar. Her kim ogurlyk edýär, her kim jümürlük edýär. Ýöne elbetde ki garyp sen ýyglama şiirdek bolarsan diýen Mahdum Gulen goşgusynda ýene-de şonu aýtyp geçýär we inşallah gelejegimiz gowudur. Diňe inanmaly, umytsyzlyk uly günähleriň biridir. Umydy hiç haçan kesmerler ve bir zady bilmeli. Gidin edin, sen et de haçan edersin na diýip otursaň ýaşy 40-ndan geçenlere oje düşünendir. Almanyň agzyna bişip düşmejekdigini elini uzatmasaň şu almağa garşy şonuň ýaly hem hakymyzy diňe talap etmekdäl günügelli gerek bolsa iki elimiz bilen goparyp almak bilen. Sağ olun. Nurcan apa, sen näme pikir edýäň? Doğru. Doğru bellep geçti Serdar. Alma biş ağzıma düştüğün dat yok. Vatandaşlar hemmemiz ağzı verip olmasa biz bizim vatanımızdan elimizden gidip var ya şonu görüňiz okmay. Ýagdaý gaty kıyın. Şoň üçin ağzı ver bolaly. O wagt güläli güllük bolar. Hemmemiz ağzı verçe girip vatanımızı halas etmeli. Sağ olun Nurcan apam. Menim bir goşaýyn. Ýöne men söze goşmakdan bir kiçik reklam edeyim. Hormatly watandaşlar. Hormatly watandaşlar, ine şu ýerde biziň Güljan diýip bir watandaşymyz soraw berýär. Murada Türkmenistan bundan beýlek nähil bolarka diýip. Hormatly watandaşlar, men size gynançly bolsa da hakykat aýdym. İki ýol bar. İki prinsipial ýol bar. Nähil Türkmenistan boljagyny. Birinji ýoly. Egerde biz hiç zat etmän gidip ýörsek, şu durmuş dowam eder. Sebäbi eger ünt beren bolsaňyz, Gurbanulyň zapasnowy Serdar Baklaşka berdi. Boş baklaşka. Indi Serdar boş baklaşkan ýygynaky Kerim turmuş geçip ýör. O futbolda görünme bolsaňyz, ýani oýunçylar oýnaýar bolan bir turnovka edýär, gapdalyna ýani razminka edýär. Şo razminkada berip ýör. Serdaryň bozu ýene 15 ýyl döwlet alyp barmak. Oňa çelli razminkadaky bir kezza Gurbanulyň aktygy taýar bolupdy. Ine şular dowam eder iýdigiderli. Eýem görnýär şo zatlar. Onu super analitik bolmaly, şo zatlar görmek üçin eýem görnýär. Ünsörüm 32 ýylda diktatura basyp geldi halky. Bizim 2,5 ýyl muny ýeňjek bolýar. Şu diktaturaň arkasynda pullar bar, adamlar bar.
men öňüme aýdýardym. 9.000 san MHM, 14.500 san polis, 35.000 golay waýenny, bir 5.000 golay sud işgärleri, prokurorlar we şoňa meňzeş ýanky gurumlar. Bular uly möçberli adamlar, ýanky köp möçberli adamlar. Biz näme? DWT toporuna siz komentar ýazmany gorkýan. DWT toporunyň halk hereketiniň ýeköz başaja işi ýok, halk bolmasa. Biz halk hereketi hakykatdan bolsa, biz içine girecek, bir şolatda düzecek. Ýöne pikir etmeň, men beyetmin bolup doldum ya beyetmin bolan bir kunden beyetmin bolan ya da Serdar beyetmin bolan ya da Nurcan apa ýa meditasiýa edip bir gün beyetmin bolar, bilen bar 3 beyetmin bar, şonu düzeldir. Umytdan aýrym bolatdyr. Biz özümüz barmaly, her adam galmaly ve şu dağıtları düzeltmeli. O her adamın borcu. Şu özüňe Türkmen diýen bolsaň, Türkmen pasportyň baý bolsa, sen lewap dialekti bol, sen ýanky daşo dialekti gurulýan Türkmen bol, sen Balkan dialekti gurulýan Türkmen bol, sen Kakaly dialekti gurulýan Türkmen, on hiç il tapamady. Türkmen pasportyň barmy? Sen Rus bol, Özbek bol, Azerbaycan bol, kim bolsaň şo bol. Galmaly. Galmak diýmek köçe çykmaly. Bir köçe çykyp Türkmen bayragyny urkamaly. Bizim bardymyzy urkamaly. Şol gaçmamy diýär. Uruş gereginde. Kan döküşlik gereginde. Ondan biz ýygyny özüne alyp gideriz. Näme etmelen bolsa biz taýýar. Ine şu ädimler biz etmesek, bizim geleceğimiz şol birinji skema boýunça gidýär. Gurmanguly, Serdar Bozbaşlaşka, 3-nji tämgeler halkyň içinde bir lakamalar. Ine şu dağıtlar gidip durur, idiot çözgütler ve yankı bilimsiz, sowgutsuz yankı ideologiya boldy. Ya da biz galyp şular yankı musul superwire täzeden döwlet kurup, täzeden halkyň döwleti kurup gidibiler. Ine o ýagdaýda Türkmenistanyň geljegi gaty bolar, gaty bakty bolar. Bize hormat koýarlar halk bolup, bize yankı halk bolup siýlarlar, döwlet diýip siýlarlar bizi. Şu reçel döwlet diýip siýlanoklar bizi. Türkmenistan diýsen gün, ýa Gurbanlyň suratyny ýüzüne elmeýärler, diktator diýip. Onu biz aýdamdyk, biz diňe türkmençe aýdyp gelýär. Onu bütün dünýä gurumlar tasdiklady. Bütün dünýäde tasdiklanyldy. O näme sebäp tasdiklandy? Gurbanly kezzap bilen Serdar boş baklaşkan eden hereketlerine analiz edip, yani tasdiklap, şoň esasyny şu dağıtlar tasdiklandy. O Gurbanow çykyş edýär diýip, şular diktator diýip tasdiklanmaz. Sebäbi Türkmen döwleti suwda berbilýär şolary. Resmi taýdan tasdiklanan material Türkmen döwleti suwda beripdirler. Gorkýar. Ýa hem ýerde suwda eder muny, ýene bir gerek. Şoň üçin bular diktator döwleti diýip boyun alýarlar ve diktatorluğu yürüdüyorlar. Yine iki yol var. Türkmenistan'ın geleceği ikinci yol, baktlı yolu bize bağlı. İsterseniz gelin ertir saat 10'da şunu edelim. Biz baralı, siz kalın, edelim şunu. DWT halk hareket tayyar, yönü bizim Türkmen halkını tayyar der. Yine biz Türkmen halkını tayyarlamak için çıkışlar ediyat, düşündürüyat. Ünitverin son 3 yılda yaman köp saat düşündürdük. Köp adamların fikirleri yükledi. Araştırmak başladı. Diktatörün propagandasından çıkıp başladı. Biz onu iş bitirdik. Biz adamlara ağlarını açtık. Azatlıkları urközdük. Bağdığını. Ve şunun kadın polyanlığını urközdük. Ön yadınızda olsa 2020 yılda 25'inde yani sentyabrda biz protesto çıkarılmazda gülyadır üstümüzden. Konstitusiyan ne yapay? Kim konstitusiya seyrediyor? O ne yapay bilmeyen üstümüzden gülyadır. İnni olsa adamlar çotku düşünüyor. Devlet olanına konstitusiya işlemeli. Devlet olanına halk teritoriyası ve konstitusiyası. Prezidenti derler. Prezident çalışılmayandır. Yine devlet çalışılmayan derler. Devlet şu bir duruşudur. Onu prezident vaxtınca sayılan adamlar koşmalılar. Prezident konstitusiyanın içinde bir bölüm, bir vazifecik. O zaman şu vazife hakikaten meclisten pes vazife. Meclis kanun çıkarıyor. O da yerine getirici. Yani ikinci etap vazifesi. Şunun için biz olsa onu yani
borşundan beter usileyen edip arttırıp onu perişti hükmünü yani seyrettirip halka halk korkutup saklak gelip oturuyor. O bir gülkünçler, maskaraçılık. Yine şu yoldan gitsek elbet Türkmenistan'ın yakın vakti bolacak. Yönü şu yolla biz yürüsek yakın gelecek vakti. O zaman bir daha düşünün. Yine merkeze Putin yıkıldı, Merkez Asya hemmesi demokrasiya geçti. Bütün planeta demokrasiya geçer. Türkmenistan halkı ayağa kalmasa demokrasiya geçmez. Şöyle kan diktatör bütün dünyanın üstünden ve Türkmen halkının üstüne gülüp devam ederler. Anladın? Bizim meselemiz Türkmen halkının üstünden çözülüyor. Ana Rusya bize kömek eder mi? O bu kömek eder mi? O devlet bize kömek eder mi? Amerika kömek eder mi? Amerikan işte, Rusya'nın işte. Türkmen halkının işi. Senin önünüzde problem olsa Nemçip Amerika kömek etmeli. Nemçip Rusya kömek etmeli. Nemçip Avrupa kömek etmeli. Sen önünde maşgalanda sen çözme şu problemi. Maşgala olup oturup maslahatlaşmalı. Fikir alışmalı. Neyem olacağını düşündürmeli. Kim kendini geçen olsa durdurmalı, düşündürmeli. Çare görmeli. Öz halkın, öz yani maşgala olur. Причем тут Amerika, Avrupa, 10 lira seyrediyor, 10 doğru seyrediyor, Amerika doğru seyrediyor. Öz vakfiyetlerini oraya. Rusya doğru seyrediyor, öz vakfiyetlerini oraya. Abi ne lira seyrediyor? Nemşi biz vakfiyetlerimiz oranlı. Şuraya alayım. Şimdi yeni bir soru geldi. Farkat nerede deyip. Yine men şuna özüm cevap vereyim. Ruhsat verseniz. Farkat boyunca yeni bir geldi. Hiç kim başka bir materyal bilmez. Hiç kim delil görkezip bilmez. Erteki bilim fantaziyalardan başka. Bir de gelen maglumatlar boyunca 2-3 ayın devamına maglumatlar üytken o. Şu gününe gelen maglumatlar boyunca farkat ya Amerika ya Avrupa akıdılmalı. Onun üstünde yani kurumlar işlerdi. Onu şuna akıdırlar, eğitim akıdırlar, bir gün akıdırlar, biz onu aydıbilecek kadar bizim elimizde de hatta Türkiye'nin elinde de. Türkmenistan'a bir yerde on adam yok. Şunun için eğer de farkadı tutunmalı olmalısa, Türkmenistan'a akıdılmalı olmalısa, onu aeroportta vururdular. Onu yankı hem yerde görürdüler, informasiya çıkardı. O yerden, bu yerden, hem yerden informasiya çıkıp bırdak bulurdu. Adat İshakov Allah çıktı informasiya. Gizli netlerim çıktı. Cuma taparın informasiya çıktı. Gizli motoda. Çıkar. Dikkat etmeyin. Türkmenistan'ın içinin kıymetinde saklayan olması informasiya çıkandır. Hiç Türkmenistan'ın informasiya yok. Farkat boyunca. Farkat özü çıkardı, özü cevap verir. Niye de olan onu. Tavır edelim. Benim fikrimçe yine gelecek vakti şu mesele çözülür. Ya köpe gitme. Türkmenistan'da bizim fikrimizce Türkmenistan'da yok farkat. Hiç kim bir tane delil getirip bilmez. Gep gurunlardan ve erteklerden başka. Yine yeni bir soru var. Şu soruda geçelim hürmetli vatandaşlar. Yine şunun benim efir tamamlayayım. Başka soru olmasın. Yine bir yerde Murad Ağa Kaşpirovski diyen bir sizi günahkarlayan, Farhad'ın tutulununu sizi günahkarlayan, siz Farhad tuttuğunuz diyer, siz onu çıkarmaya ruhsat vermediniz diyer, onun için Farhad'ı akittiler diyer, şunu bir açıklaştırıp verin haiş diyer. Yani şu soru siz bana ruhsat verirseniz, bana verilen soru ben cevap verin, ondan sonra eğer boşluk olsanız, boşmazsanız, boşmazlık olsanız, ondan boşmazsanız. Gelin innet edelim. Farhat meselesi boyunca. Farhat May ayında tutuldu. Onun için biz Farhat bilen bir topar protestler ediyorduk. Ben kanalına gidip çıkış ediyordum. Ben golladım onu. Son bana söylediğinden sonra ben onun gollamanı, yani özüm işte gollamanı ben durdum. Devletin aktivistleri katnaşık ediyordu, nime diyordu. Yani Farhat bir in bir erve denen adı köp adamlar bilen söylüştü. O doğru. Şimdi şeyle bir yankı verilen soruğa cevap verecek olanlar. Eğer de Türkmen Siyasi Fonu'nun sekretari Öğünü Kaşpirovski diyen adam Saparov Atamra men Farhad halat etmeyene ruhsat vermedim diyen olsa onu yalan oluyor. Ünsörüm men YouTube'da ve Zoom'larda haş edip geliyen her vakit.
Farhada kömekler gerek. İstenlik adam, istenlik advokatı yankı alıp Farhat boyunca işlep verir. Farhadın advokat ayda gelsin yanında işletin yine materyali. Men hiç kime iyi verecek, hiç kime yankı posta bilen verecek, gelsin işletin. Men öz işime diyen, siz öz işime dedim. Ol advokat, humanitar advokat da. Ol advokat pulunu tutulan advokat. Ol öz profesyonel işine diye. Şoň üçin men her wagt kömek soraýardym. Hatta finans kömegini soraýardym. Finans kömegini geçirdiler. Men onu derrä Bahtiýaryň ýanky Farhadyň toporunyň ýanyna olanlara geçirdim. Şolar öýle aýtdy, şoda geçirin diýip biz geçirdik şonu. Bir de 2 sany ýa 3 sany paçor geldi. Şonu bahrym geçirdik. Gaýtyp üstüne goşdum. Men her wagt diýärdim. Sizem işläp bilerdiňiz Farhadyň meselesi boýunça. Bizem işläp bilerdi. Hemmemizem işläp bilerdi. Sebebi on ýanky erbetligi ýok. Ýöne akylly hereket etmeli ýa-ni her wagt. Ine şu Kasperovski diýen oglan hiç wagt men aýdanmy dinlän okdy. Näçip şu edek men oňa diýipdirin ýanky sen sokulma, olam sokulmandyr meniňle. Ine haçanna konsulluğa prezidentiň adyna hat etmäne baranna Dur Sultan Zarina Atamrat Saparov DVT topara bilmeden şonu. Bolmasa o DVT toparın adminin ýolbaşdy. Bize aýtmadan biz bilem dokdy. Biz oňa bizden soran oksamy. Özü gitdi uruldy. Urulanyň soň biz habarly boldyk. Habarly bolup diňe men 3 günläp diňe halkar gurulmalarına e-mail, hatlar, jaňlar edip 3 günläp görüşdim şoň ýanky urulanyň. Hemme dünýä ýetirjek bol jurnalistler diýdi. Ýewropaň jurnalistler, Amerikan jurnalistler. Biz görüşdik bilmesem. Biz hem aktivistler görüşýär. Güýjümiz ýetirdiňden. Bizim güýjümiz çäkli. Bizim bir robot diýär. Bizim mümkinçiligimizden çäkli. Şoň üçin bizden DVT'nin içinde waka ruhlanmaýardy. O wagtlary ol ýanky Hesfond dünýäde, onun ýerde, onun hereket edýärdi. Hatta DVT adminin ýolbaşdy bolandy. Şoň üçin biz bilemedik doktor. Ine biz hiç kimin elini dank durmadık şu Farhadyň işine. İstenik adam istenik ýanky hereketlerini edip bilýärdi. Kim size Farhada goşulmak gadagan diýdi. Kim şonu diýen bolsa, eger men şonu diýen bolsam, o yalan görün. Bular meni Zoom'a çağırdılar. Meni hemmemde DVT toparyn Zoom'a çağıranlar hatta Zoom'da hormatly gürleşýän bilmediler. Başından başlap diňe Yunus Maşennik Farhat Türkmenistan'a gittiler. Başga bersen diňlen oklar. Näme bolar? Men şo ýerde bir durnukly berse teklif etdim. Adamlar şoň kunna bizde hiç maglumat ýok. Ine Farhadyň ýanyna Yunus maglumat berýärmese bizde ýok maglumat. Şo Yunus adwokatlaryň işläp dur. Gelin şonuň bilen bir gepleşip gurnalyň da şonuň bilen hereketleri edelim. Bile ine şoň diýenlerini barlap şoň bilen ýanky işläli. Sizem eger Türkmenistanda diýen bolsaňyz işlem Türkmenistanda ýanky Farhady adatda çykar. İki tarapdan işler. Türkmenistan tarapından işler, bir Türk tarapından işler. Yönü durmayın. Haýyş etdim, gaýtyp haýyş etdim. O bolsa ýanky arasynda bir maşennik bar, nomenklatur maşennik. Ol hususy näme düşüp başlady, näme düşüp başlady. Şo ýerden ýanky bular bu maşennik ýanky söýüp başlady. Onsoň men sesimi öçürdiler. Şo ýerde biz gürleşýärdik. O birinji gerekde. Ýa şoň üçin sizin bilen adalatly, aýraly gürleşip bolmaly. Ýoroş Kasperovski. Ine şoň üçin biz size alamyk öz Guranymyzda. Ýa biz sizin bilen hiç 3 gözek çağırdyk, 3 gözekam ýöne bir hiç tadyň üstüne ýöne dawa näme? Dawa hiç tadı getirmeýär. Çekiliş gerek, gurun ýok. Ýöne adamyň şahsyny etmeliler. Şoň üçin biz taşlap gaýtdyk, ýa gürleşer ýaly. Şo zunda diňe men nädim? Ine Serdar Ahmad Nurjan apa wady. Biz näme gadagan edel? Biz ine mihman bolup barýar. Biz näme size gadagan edel? Bu diýen adamyz näme edel? Biz mihman hökmünde barýar, biz size näme gadagan edel? O zaman menem pravozащитный organizasiýam size gadagan edel. Elbetde ýok. Elbetde yalan şol hatlar. Siz özüňiz pravozащитный guramaň wekilleri dämi? Hawa.
diýmek, siz näçe işleňiz? Näçe devlete 10 şahsydan köp akça geçirdi, Farhady ýa-ni gorajak bolup protestler, fizik protestler New York'ta, Zoom protestleri, video çıkışları, Senata ýüzlendi, Amerikan Senatyna, Amerikan Kongresine ýüzlendi. Parijde Senatta çıkış etdik. Onun agzalaryna ýüzlendik, hat tutdy bilen. Onun başga Respublikan Partiýa ýüzlendik, Amerikan Respublikan Partiýasyna. Ondan daşary OBS ýüzlendik. Ondan daşary video ýüzlenişler etdik. Erdogany ýüzlendik. Biz bir topar akçyly geçirip gelýär. Näme sizden? Bir de görüşýän halk hareketi ýa-ni politikler. Hatta pravozащитная organizasiýa da. Siz pravozащитная organizasiýa diýäňizde bize topulmaktan we Yunus topulmaktan başga zat edeňiz. Men Yunusy tanamam. Şol Farhadyň işine tanak gazdym. Olamaýdy ýa. Men sen irwed adam diýip hata edip ýördüm onu. Men hemme adam üýtgedi. Men ýem gördüm adam ýaly guruluşýan, adam ýaly çözüşýän, sözüňde durýan. Özü gen görýär. Ya men onu tanamam. Hiç wagt işleşmem göremem. Şol işte Farhadyň işine ýedinsini bir ýa-ni ugur Farhadyň bilen işlemek üçin şol başgalar ýok. Biziň mümkinçiligimiz ýok. Adwokat tutup şöyle işlemeni. Mysal üçin Kaşpirovski we pravozащитникler grantlar alýanlar. Näme adwokat tutaňyz? Erteden başlap adwokat tutuň da iyi verin. İyi verin ýa-ni polis gulugyna, Stambulyň polis bölümine. Jogap bermek ofisial ýüzlerini, adwokatyň ýüzlerini. Deportasion lageri, Goçedar ofisial ýüzlerini, edenok ministerstva, İçişleri Ministrine. İçeri migrasiyon gulugyna, Ankara ýüzleriniň ofisialy. Ýüzleriniň serheti ofisialy Farhat Meymankuliýew geçdi serhetden. Haçan geçdi? Datalaryny alın. Ýüzleriň Erdogany. Näme bilýän ol? Näme bilýän ol? Näme bize topulýan? Biz size näme etdik? İşimiz mi ýok sizin bilen? İşimiz bolmady. Men düşünem okşa zatları. O kelleňizde ertekler versiýa edip, o ertekler men size aýtsam özüňiz bilersiňiz. Siz pravozащитниклер ve sekretarlary Türkmenistан fondunyň Farhady Türkmenistana akitdiňiz. Farhad Türkmenistana urup ellerini ýa-ni döwüp, aýaklaryny döwüp jaýladyňyz. Onam onsoň bir näçe wagtdan soň ýene çykaryp alyp, ýuwuşdyryp, zat edip, suwda akitip 25 ýyl wagtdan. Onam Owdendepe ýerleşdirdiňiz. Onsoň Owdendepede ay biz köp ýa-ni gaty berk edipdir diýip, onu Owdendenden çykaryp, ýene suwda kelip, ýene 18 ýyl kesdiňiz. Siz diňleseňiz. Onam ýene de suwda näme türmäge sokdyňyz, onam al görüp ýene çykaryp, ýene Kaşpirovski 22 ýyl berildi diýär. Şol ertekler bu torolmy? Siz pravozащита, siz ertekler aýtmalar, siz Andersonyň ýa-ni hünerini alýaňyz, beýtmeler siz. Ine men size aýdym, diňe şugun devlete toparyň eden işini görkezin size. Diňe şugun. Farhat çykarmak boýunça bir minut. Şu ýerden men şunu etdim. Kelläge geldi, ine men şonu etdim. Ünsüyorum. Ine hormatly vatandaşlar, ine biziň e-mailimiz, ine şu e-mailde men ýazýan bir minut. Ine şu e-mailde men bir näçe e-mail ugrutdum. Ünsüyorum. Şu ýerde 20 sany onun gurumalaryna men hat ýazýan. Şu hatda da men düşündirýän. Farhat Meýmanowyň meselesi boýunça bize maglumatlary berin, gaýrat edin. İyice Suriye, Kafkas, Suriye adayı ağırdat. Yine şu yerde de yazan sos. Zeffe dün aktivist Farhat Meymankuliýew. Yine şu men etdim şunu. Näçe men şunu etdim? Sebäbi men şu yerde Türkiýeden owunu gördüm. Türkçe okey. Aşağı düşdüm. Şu yerde gördüm yine gurumalar ve atlar ve ýoluşlar var. E-mail adresler var. Hemmetini verdim. Oňa çelle yine men şu yerde yine bu maýynda ikinci maýynda Jeneva'yı verdim. Ünsüyorum olsanız verdim. Jeneva'nın e-mail adresleri. Şu atları yani men edip durun. Bu hem ikinci e-mailim. İkinci e-mailim. Şuradan cevap ben resmi taýdan ýüzlenýän. Men ýöne maňa maglumat berin diýemok. Resmi taýdan ýüzlenýän de resmi taýdan maňa jogap berin diýär.
Näçe men şunu diýem? Näçe Atamurat Saparov Türkmenistан Respublikasynyň sekretary eden okşan. Sen başlygyň bara. Ýülenip bilerdiň. Gelin oturalım, plan çekelim. Gurbanowy ýatdan çykaralyň. Gurbanow kim? Bize hiç kim. Biz hereket etmelim hawa. Gelin başlaýyn. Polisden başlaýyn, goç idarasından başlaýyn, onu ýat başlaýyn. Türkmenistana hat ombudsmany bereliň. Bir topar işler bara. Türkmenistana diýen. Men size maslahat berin, ideýaňyz bolmasa. Ýalın Türkmenistanyň Fransaň pasportuna, Angliýaň pasportuna, Amerikanyň pasportuna, ombudsmana, onuň gurumalaryna jaň edin. Näçe beden zor? Biz Türkmenistanlydygyny egerde tutnamy alyp bilsek, biz Türkmenistanyň himmetini aldyk. Näçe siz eden bolok? Näme bolýar şonu siz etmedi ýa. Näme kim el aýaňyzy ýanky baglap dur. Aýdym men şoň ýanky sizin ellerinizi açyň. Aýdym şonu. Advokat bilen dokmy. Men size aýdym prичина näme? Esasy. Türkmenistан Respublikasynyň nomenklaturna opozisiýa bular aktivistler çıkarıp monopoli edip grantlar alıp berýär. Başga bir goşulmaly. Şu ödeben Yunus diýen oglan öz puluny ortaga goýup, şu bilen ananyň adwokatlaryna töläp berýär, o görgüli. Şu bilen şo pullary çıkarıp berýär öz, başga kömek edýän ýok. Şu bilen adwokatlar ýa-ni Istanbulda gezip berýär Farhadyň meselesi boýunça. Bular bolsa näme diýär? Öz üstüne geçilen grantlar almak üçin ine şu ödeben şu monopoli ýykyldy. Finans skema ýykyldy. Yunus öz hareket etdi. Ine şunun finans skemasy ýykyldy. Indi bular näçe ýykyldy? Sebäbi şu Yunusyň ýanyna Gurbanow durdy, şonu gorap durdy. Bular ýanky boýuna gidip bilmediler Yunus diýil ýani. Sebäbi her gerek başgaça edýärdi. Men Yunusy goramok. Men Farhady gorýar. Farhad çykarmak üçin. Ýöne bir adam ýaly işleýän oglany kömek edilmesen azap bermeli. Men şonu diýjek bolýar. Yine şunun için size haşi edeyim. Akıllanyň. Biz kes fonda gaşy görüşemdik. Biz ya beýleki o geldik arif ertekçe gaşy görüşemdik. Biz aktivistler çıkarýar we biz rejimi gaşy görüşýär. Bizim başka maksadymız ýok. Sizin bizim programmalarymyzda. Ine ünsüyorum. Seredin. Men size görkezdimen. DWT'nin programmaları var ofitsialny. Şo ýerde bizim maksatlarymız ýazylgy. Biz onu ýa-ni men size görkezdim, son görkezmek diýmem. Ine şu ýerde ýürüte programmalar var, DWT'nin programma. Ine şu ýerde 4 dilde ýazylgy. Rus diline, türkmen diline, ingliz diline, frans diline ýazylgy. Hemmeler üçin. Gelin şu ýerde bamy aktivistler gaşy görüşmek. Şu ýerde bamy Farhat ýalykly tutup bastyrmak. Ol bir idiotizm ol. Şoň üçin men şu ýaly jogap berýärmem. Hormatly watandaşlar. Indi başga bir zadaý deň ýaňy bir ýene de bir onular maňa soragy berdi. Şol soragy boýunça da jogap berýän. Ine siz diýäňiz Farhady akitdiler. Ünsüyorum. Farhady 20-30'da tutdular. 19'da. Men ýalşmasam 19 may. Öýünü ýanky tutan bolsalar, soň polisiýa akidip saklan bolsalar. İrden saat 11:00'da Türkmenistana nädip uğradyp bilýärler. Sizin bir kelleňizde näme sygyýar şu zatlar. O deport lagery goýuldy we şo ýerden deportip çykaryldy. Başga bir ýere akidildi, başga ýerde saklanyldy. Siz bolsa şu küçük etap maglumatlar alyp hemme zat şeýle boldy diýip eýem ýanky netije berýär. Pravozashyt üçin ol gaty gowşok. Argument ýok. Erti maskara bolsaňyz Farhat çıkıp sizi yankı razbivat etse maskara bolursunuz. Öňün Türkmenistanyň onuň awraýy ýok. Bir açyk pikir edin şol zatları. 13,5 sagatda Türk polisi tutmaly, soň onu polis bölüminiň getirip derme ötmeli, ünsüyorum. Soň onu karar alýança deport lagery etmeli, soň deport lagerden 6-njy gün ýerden sagat 9:00'da karar çykarmaly, deport etmeli. Sebäbi 9:30'da aeroporta gitmeli. Aeroportda bolmaly. Sebäbi 1,5 saatdan samolyot uçup gidýär. Deportasiýa kararynyň reklamasiýasyna garaşman, ente karara piçatka etmänkä derrew aeroporta uratmaly we şo ýerde Farhady Türkmenistana uratmaly. Onu fizik ýagdaýda prosedura etmäne wagt ýok. O mümkin näme? Sizin diýen zatlaryňyzda versiýaňyzda başyndan logika ýok. Bir tane ýanky
Allah muradyny tapan, ýa-ni adwokatlaryň tapan, ýa-ni netijesini nimetdiler? Wagt deporta düşden diňe şo statya. Deportdan bir ýer çykarsalar, şo statya bilen çykarýarlar. Bir topar deportdan şo statya bilen çykyp gitipýorlar. Nimede? Bilýärmi? Türkiýede gitipýorlar bir topar bilen deport bolmaly adamlar. Egerde derme gidip durulmasa başga ýerde, egerde onuň halkara goraşy bolsa, onu deportdan çykaryp bunu gizlerler. Hemmelerden gizlep taklarlar. Bolýan zatlarym. Şoň üçin egerde bir adam şerketden geçýän bolsa, siz bilmedi şu zatlary. Şonuň dokumenti, ýa-ni registrasiýa edilýär. Şerketde deportlanýarda derler. Şerketde, şerket sistemasynda, tamoja sistemasynda bağlanýar, şerketler registrasiýa edilýär. Sen gruzovoy samolyotdaky, sen pasajir samolyotdaky, sen şonu aeroplandaky, sen şonu Türkiýanyň bir şerketinden bir maşyny geçeňde de alyp gidilýär. Oha, onuň pasporty ýok, da pasporty bolmasa suratyny alýarlar. Kefitilmedik adam diýip şöyle sistemada goýýarlar. Onan barlyk. Ýok şöyle. Farka. Hawa Türkmen prezidenti Haşet Erdoğan'ım hemme işlerini taşlap, yankı ine Farhat şeýtdi. Ol gülkünç. Sebebi biz Erdoğan'ın kömekçileri bilen işleýär. Yaman gat kanunçy olur. Bir zat etmeýän gorkýarlar şol din kanunyny ýöreýärler. Hiç kim ettirmeden. Hawa politik решение alýarlar käwagt. Ýöne on proseduralary bilen alýarlar. Prosedurasy alan oklar. Oraya ýok. Şoň üçin adam ýaly Farhadyň gruppasy bilen gürleşmeli, kontakt goýuşmaly we işi dowam etmeli. O gurbanyny basy edip, ýa-ni Farhadyň hemme maglumatlary alyp grant almak üçin onu etmeň, Gurbanow o zatlar goşmaly. Gurbanow özü görüşe öz pulunu ortaga goýar. Beýle aktivistler ýaly. Biz o grant bize grant berilmeýär, biz onu boyun aldyk, biz öz pulumuza görüşýär. Halk egerde halk zakaş bize tölese, kömek etse bolar, tölemese yok, bolmaýar. Demek biz netije alanyar. O güne bizde de biz A harpdan ya harpyna, ya harpyna çeli hem rahatlar etdik. Şoň üçin meniň pikirimçe egerde siz Farhat çıkarmak uğruna hakikattan hem işlep başlayacak bolsaňyz, onu DWT topulmaly, Yunus topulmaly, bunu bilen işiňizden bolmaly. Ertiden başlap, advokat tutunup, şol prosedurany ýap bilýäňiz, şol ýerde pravozащитниклер var, ýap berer. Öz puluňyza advokat alyň biz ýaly. Ýalýan grantlaryňyzy alyň we işi hakikatdan işlep başlaň. O YouTube'da çıkıp ertegi urun verip, ine biz onu mazalçılıktan çıkardık, yupladık, yeni 20 kıyıl bastık. Yine Farhat türmede oturuyor. O bir gülkünç pravozащит için. O neticeleri gülkünç. Şoň üçin meniň pikirimçe şu meselede biz doğru olmalı ve hakikate seyretmeli. Yine yeni bir soru var. Yine Atamurat Saparova. Siz İstanbul'da oturuyorsunuz. Siz yüreğime var bilýän şöyle. Men 3 ýüride kartany gördüm. 2750 kilometr İstanbul'dan. Men şöyle jaňy dinçam sen yüreğim var bilýän şöyle. Men telefonla, ýa-ni telefonlary tapynçam internetde. Jaňy dinçam ýürek bat bilýän. Nämiş bar? Nämiş bilýän? Alyň da beriniz pravozащитникlerden, ýa-ni telefondan özüňiz goran, advokat alyň. Pasolstva urmana barýaňyz. Barın şöyle. Ýa-ni aktivistler goran. Как положено. Siz pravozащита diýip ýörsiňiz. Edim şonu. Ine ýene bir soru var. Ine siziň fiýaty ambisiýaňyz ýaly, siz Farhady bastyrjak bolýaňyz. Nämiş Farhad siziň glavny sapieriniz? Siz peýdaly Farhady ortadan aýyrmak size peýdaly. Ortadan diýişýäli. Ýazyk biz kastey, näme gürlesiň gelse gürläp bilersiňiz, ýöne agry özüňize. Birinjidana Farhad maňa sapierim. Men onu gollaýardym, kanalyna baryp çykyş edýärdim. Her wagt bir zat ise onu zat diýemokdum. Gaýtyp, ay şu stil şeýle. Bize hemme görüşýän gerek. Bize şu stillen gerek, başga stillen gerek. Bundan başga da stillen gerek. Bize şolýar adamlar gerek. Şeýle görüşýär. On bir tany ýa-ni ul eden zady adamyň hakkı üçin hakyk görüşýär. Pravozащитник üçin, grantlar üçin ne? Hakyk görüşýän olam. Şoň üçin bizim esas maksadımız
Ferdar Berdimuhamedow'u tutup cinayete çekmek ve aktivistler korumak. Başka bizim maksadımız yok. Yine eğer de bir deňeşdirsek Farhat Meymankuliýew ve DBT Halk Hereketi. Şol iki durlu da uğurlaran durlu, işleyen yankı obuslaran durlu. Yine Farhat'ı seyrettik, yönökey blogger. Yine DBT Halk Hereketine seyrettik, ol resmi taýdan bir guruma. Onun YouTube medya kanalları var, TikTok medya kanalları var, Twitter, Facebook, onun saýty var, onun bir topar gurumlar bilen ara gatnaşygy var. DBT Halk Toporu gidip Amerikan Senatyna çykyş etdi. Amerikan Kongresine çykyş etdi. Respublikans partiýa barıp ol bilen gepleşikler geçirip gaýtdy. Politika diýen ýürüte Amerika döwletiniň rupary bolan ýa guruma bilen izdatçylar bilen gülüşip, ol bilen hatbet alıp gatnaşyp ýör. DBT Halk Hereketi New York'un önüne çykyşlar etdi. Bir topar ýa-ni protestler edip dowam edýär şu protestlerini. Hatlar ýa-da şol aýdan gurumlar. Ýewropada Paryjyň senatyna çykyş etdik. Biz OBSE'de bir näçe gedek Warşawada, Wienada çykyş etdik. Biz Ýewroparlamentde, Ýewrokomissiýa, Strasburga gidip bir topar hatlar geçirdik. Biz elmydama Fransaň prezidentini, Fransaň ýa-ni gurumlaryny, Ýewropaň gurumlaryny habardar edip dur. Biz Ukraina barıp Ukraina hökümeti bilen görüşdik. Biz resmi taýdan ýa-ni prezidentlere ýülenmeler etdik. Biz resmi taýdan çykyşlar edip jemgyýeti östürip gelip oturýardyk. Biz agzalar bilen giýje günlük işläp Zoom protestler edip Zoomlarda uly işler geçirip dur. Häzir bir anons etjek hemme döwlet agzalara we aktivistlere. Ine men bir politolog tapdym, gatyş politolog Orta Aziýa boýunça. Ine şol bize ýürüte leksiýa berýär. Ýa-ni ine Merkez Aziýanyň diktatorlary şonuň ýa-ni fundamentlaryny näme? Nämeň ezatyna hereket edýär? Nämeçi halkyň bir bölegi olar bolýar, ýa-ni bolýar. Şu zatlar boýunça politolog gelip bize çeýnep berer. Güýçli politolog. Muht tanışlyk üstü bilen ine men haýyş etdim, bolýar diýip boyun aldy. Ine şol ýa-ni Zoom konferensiýa bizi çağırýar. Kim gatnaşyp gelse, DBT adminlerden habarlaşyp durun. Bizi çağırar. Yapık Zoom'da şol konferensiýa geçer. O näçe edýär? Bizim siýasatçylarymyz, bizim aktivistlerimiz, gelecek siýasatçylaryň aklaryny, ýa-ni düşünjelerini giňerler ýaly we güýçlüler ýaly. Biz gowşak üntek. Şoň üçin ine şu zatlara medipler. Şoň üçin Farhat Meymankuliýew bize konkurent bolup bilen o. Bize o konkurent bolup bilen yok. Onun stili başka, metodikası başka, başka yerlerde işlep ýör. Bizim metodikamız, stilimiz başka, biz kanun ýolu var. Biz başka yerlerde işlep ýör. Bu bize näil konkurent? Gaýtyp men her wagt aýdýan, näçe köp aktivist bolsa, bar güýçler diňe DBT garşy görüşmez. Olar garşyda görüşer. Olaryň bir ýa-ni bizim düşmanymyň ünsüni çekerler. Bize ansat bolur öňürtmek. Men şoň üçin gaty ýa-ni begenýän gurumlar açylanlar. Gaty gynanýan bir guruma ýakylanlar. Ine Kaşpirovskiň Alparyan siýasatçylaryň adyha ýapylan. Men gaty gynandym. Adyha ýapylanlar. Adyha bolmaly. Diň adyha da bir topar gurumlar bolmaly. DBT bar türkmen jemgyýeti üçin ad. Bize bir topar partiýalar, jemgyýetler, açyk ýapyk hereketler bolmaly. Olaryň maksatlar bir bolmaly. Türkmenistana adam gymmatlyklary üçin görüşmeli. Boldy başka bolmaly. Şoň üçin egerde Farhat bir ýyldan gowrak öz kanalyna prezident höküm çykyş edýän bolsa, onu näçe biz günleriň bir güni hiç tat bolmazdan, onu tutsaga derler, ýa-ni ýa tutsaga düşerler, ýa rejime kömek eder. Onu näçe biz başga aktivistler tutturmadyk. Näçe biz başga aktivistler halat edýär, imna Farhat biz tutturýar. Han logika. Özüňde Kaşpirovski diýen meditasiýaňyz bir dograk etmeli. Ýa gaty ünsürak etmeli. Hemme gelýän ýa-ni pikirleri aýyrmaly, çistilis ýaly oturmaly meditasiýalar. Şoň üçin men düşünemok. Şol bolup geçen zatlara we bize bolan ýa-ni obwiniýalary men düşünemok. Näme sebäpli? Bize kömek edýäni günäkar edýärler. Ýa-ni hereket edýäni şonu bir halat etmeli, hereket edýäni günäkar edýärler. Ýöne hiç etmeýäni, hiç tat etmeýäni
Gaýdyp şu günekarlary atak edýän giroy bopdy. O näme düşünje? O näme beýle düşünje bolmaly? Men şonu düşünemem. Ine men düşündirjek bolýan zatym şu. Egerde Serdar boşluk zadyň bolsa, ýa Nurjan apa boşluk ine men bir gezek şuňa jogap berýän. Sabırlyk edin, azıcık garaşyň farkat çykmaly. Öýdem Türkmenistandan näde? Bizim pikirimizçe, bize gelen maglumatlar boýunça ýa Amerikada ýa Ýewropa. Amerikadan çykmaly. Görür. Wagt görkezler. Kimiň dogry aýdýanyny, kim ýalan aýdýanyny wagt görkezler. Doğru. Hem de doğru ayttınız. Apaçık ayttınız. Yani vatandaşımız Kaşpirovski, eğer siz grant alayan olsanız, yani ol pul için bir adamı ya da bir grupany hapalama diyen bir zat yok. Eğer de siz utveždat edýän bolsaňyz 20 kilo basıldı diye onun решение suda diýip onun kagyzyny hökümet siz görkezäýmeli. Hemekşe. Ol ki он соңам devlete olarak biz aktivistleri madama защищать edip geliyoruz. Her zaman mitingler ediyoruz. Onların aktivistlerin arkasında duruyoruz. Olan her bizim borcumuzdur. Yani bir zat diyecek diyenizde birazcık fikir edin, argumentir dedim aytacak zatlarınızı. Yani şöyle bar aytacak zaten. Sağ olun Nurjan apa. Mene şol şuýdy. Şol Zoom ýygnasida beýlekide de ýa-da muradaňa aýtýarlar. Hiç haýsymyzam durun etmeň diýilmedi. Siziň versiýaňyza görä şuňalyk eger äkidildi diýip duranyňyz bu bizdat etdir, bu bizdanly bolsaňyz, ona şol ugurda görüşüňlik maslahat berildi. Emma bugün gelip de siz bize dur diýdiň, hiçat etme diýmediň, ol iftira, töhmet ve mene öwrenişdim şahsym hökmünde 3 ýyl soňky 3 ýyldan bäri diňe töhmetlere ýöne bugünden soň ähli guramanyň üstüne beýle töhmet atyp eýle boldy, beýle boldy diýmek gerek däl. Hani eger fakt diýen bolsaňyz, goýuň size faktyňyz bar bolsa. Bu soňky momentte çelli inanjak Farhadyň äkidilmedigine gynansak hem köp taraplardan, ähli ugurlardan şonu aýtjak bolýarlar, ýöne inanýarsyk ki öyle değildir. Ve Allah kerim diýip tutajak bolýan. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, ine bize gelen maglumatlar boýunça Farhat Türkiýede. Biz bilýär niýerden, haýry edaralaryny taklaýan biz bilýär. Biz aram eşik etýär, nahar etýär, çilme etýär, pul berýär. Bizem ýanky 10 000 arkasy bilen informasiýany biljek bolýar. Bize aýdýarlar. Gorowa hiç mi görkezden oklar? Dine geçip bolýar, alyp bolýar, ýöne tizen gidýär. Približno Amerika diýip aýdýarlar. Nemeze aýtdym, bize soňky maglumatlar. Şu maglumatlar üýtgän. Ýöne häzir Ýewropada, Amerikada vakanslar we kanikullar. Prosedura açyk çekilýär. Ýöne sentýabrdan başlap gaty mewjudlyk gider täbi. Ýewropa işlerinde berk işler. Ýöne vakans bolanlar, ýani parizowny bolýar. Ýöne Farhadyň iş çözüldi, решение alındy. Indi prosedurasy gidiyor. Ya dokumentsiz ýöne bir adamy şeýle alyp Amerika bolsa da beýle alyp bilenok. Onun prosedurasy geçirilýär, ýygyna edilýär, ýygynyň komissiýanyň решениýasyny alýar, onu konsulta berýär, konsul gelip ýa-da ýa-da işleýär, suratny alýar, hem adına bir ýol dokumentini edýär, onu baransoň orada başga dokument saprawat edýär. Bir topar işler var. Pikir etme. Konsulun ondan başga işlem köp. Ýöne prosedurada gidipdi. Egerde Farha birden Türkmenistandan çykaýda, birden bir zat bolup, birden bir maglumat tasdiklanaýda. Bize de maglumatlar gelýär. Doğun arındaşdan ine basılly, ine beýtdi. Anyklap görsek, geldik rejistrden maglumatlar alınıpdyr. Anyklap görsek, içinden alınan maglumatlar yok. Bizim alyp durýar içinden. Bizde yok şu. Eger delilimiz bolsa, görkezin, Türkmenistandan bolsa, biz strategiýamyz çalışar. Biz stilimiz çalışar. Biz bir Türkmenistan'ı kısıp başlar. Onu biz adamlar amaldıracak içinde. Onu biz başkası işleyecek. Ol amatli, senin siyasi ambitsan. Sizin siyasi ambitsanız yok mu? Sizin siyasi ambitsanız olmasa niye işleyen aktivist ol? Niye mi geliyemiz? Onu diyemek siz biz prinsipni pulu inanyan adam da. Dine pulu gidiyen adam da.
Ambisiýaň bolmasa. Ambisiýa her adamda bar. Ambisiýa bolaýmaly. Ambisiýozny adam bolmasa halky onu akıryp bilmeýär. Robot bolýar. Şoň üçin meniň pikirimçe biz dawada da girmeler güýjüni küme urukturmaly. Kömek bilen okmy? Sabırlı galda garaş hökman iýi çözüler. Ondan sen çykyş edip bilersiň. Häzirlikçe hiç bir argument ýok. Diňe fantaziýa erteklerin üstü bilen adyma töhmet atmak diýýär. Başga soralar bolmasa, ine watandaşlar şunuň bilen biz öz efirimizi tutarýas. Şu efirde bizim esas maksadımız sizin sorularınıza cevap verecek bolýar. Ynanyň DWT halk hereketi ýokurdan asmanyň inoplantyanlar getiren ok. DWT halk hereketiniň adamlary ine sizin içinizden, halkyň içinden çıkan adamlar. Ferdaram, menem, Nurcan apady, beýdeki ýüzüni görkezmeýän aktivistlerim. Biz normal adamlar, adekvat adamlar. Biz dawa ederek çözüp görýär. Biz dawa ederek ideýalar görýär. Biz dawa ederek görüşýär. Ine bizim maksadymız. Şoň üçin goşuň DWT toparına halk hereketine DWT halk hereketi soňuna çeli gider, mesele çözüýünçe bizim esas maksadymız Gurbanly Kezzap, idiot, halk maslahatynyň öz halkynyň dälle, öz tohumynyň lideri Gurbanly Berdimuhammedow Kezzapdan Türkmenistany aýyrmak we onuň ogly boş baklaşka, haksyz prezidentden döwleti azat etmek. Türkmen halkyna azatlyk bermek. İsteyen wagty isleyen ýurduna gider. İsteyen wagty gelir. İsteyen mihmany çağıryp biler. İsteyen wagty Türkmenistanyna İsteyen biznesini açıp biler. Bir adam bir gelip görsün şoň üstüne. Biz goragyna durarys. Biz halkyň kanunlaryny, haklaryny bir saklar. Biz halka hyzmat ederiz. Ine görüp durursaňyz, häzir hyzmat edip dururys. Şoň ýöne dowam eder Türkmenistanda. Şular, şu kezaplar. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen biz öz gepleşigimizi tutarýas. Sizin bize bolun umydyňyzy, size bize bolun ynamyňyza biz güwenýäs we soňuna çeldi biz sizin umydyňyzy ýa-ni saklamak üçin görüşýär. Sag bolun, inki gepleşiklere çeldi. Serdar aýtjaklaryň bolmy? Türkmenler ağzı verdir. Mesela bu torda nesip bolsa halk ýürügiç ağzı birleşecektir. Munyň soňuna çykyljaktır. Evolýusiýa etkileýän bir halk 3 ýylyň içinde netijesini görkezdi. Oti özüniň nämedigini bugünkü günde biz netijelerini görüp otysy haýyrlysy bolsun inşallah. Her işte bir haýır bardyr. Milletiň aň açylyp uradymy, gürleşip uradylarmy? Eň barkysy siyasat bilen ýa-da aktivizme men girjek däldip oturan adamlaryň arasyna girip hem dinläp otyka. Uju bugünkü günde biz eşdiýäs. Hökümetiň para alýandygyny, hökümetiň azar berýändigini, hökümetiň bilerek işler edýändigini, onu bütün halk uju bilip otyr we ýürügi çözüm hem ýakyndyr izleýärler. Allahdan umyt kesmäliň we elbetde ki biziň watanymyz, biziň halkymyz ýene-de müňler şeýle durjakdyr. Türkmenistanyň azat erkin halky dursun, Türkmenistan dursun, dünýä dursun, ýa adamlar Allaha emanet. Sag bolun, köp tebrik. Men bir ýene bir bildirişe çek bolýan, hormatly aktivistler. Sentýabyň 20-näçine boş baklaşka Serdar Berdimuhammedow garşy almak we oňa garşy ýürütülýän protest Birleşen Milletler Guramatynyň binasynyň öňüne geçirilýär. Onuň organizatory DWT halk hereketi. Kimde kim gatnaşjak bolsa, Nurcan apa bilen habarlaşyň. Ine menem barýan şöyle, biz Berdimuhammedowlary gözler. Atellerde hem yerde görler. Tapan yerimizde plakat kellesine giydirýär. Ine bir maksadymyz şu. Şonuň üçin Serdar Berdimuhammedow azat döwletlerde biz sizi syptyrmaz. Gurbanlyğa gelbilen olar gorkýar, ýüregi durarlar. Gizlin gelýär. Frankfurt'a gelene, oňa gelene gelenden soň informasiýa berýär. Gizlin gelýärler, gizlin diýärler. Şol ýaly halkdan we DWT-den gorkýarlar. DWT-niň agzalary. Şoň üçin kim goşuljak bolsa, şu wagtdan ýa-ni Nurjan apa bilen habarlaşyň. Egerde New York'a gelýän bolsaňyz, ýatagy ýeriň bolmasa, ona Nurjan apa bilen gürleşip birnikide ýatyp bir günlükçe ýa-ni
bileleşip, arkalaşıp şuraya protest ederiz. Gelin, koşulun, bizim yanımızda durun, biz yeke bolmaly, biz görüşeli, sizin bizi gollaň. Bizim hatırımızda bolup bilmeseniz iň iyisinde durun bolun, köplük görkezeli. Şunun ben efirimizi soryat, hemmeňize köp sağ bolun, bizi dinläp, bizi izleýänler üçin. Tamam.